Halkara paxta kampaniyasy Ýewropa Komissiýasyndan Türkmenistanyň paxtanyň eksportyny gadagan etmegi torady guranma bu çağırışyny 21-nji dekabrda Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen'in adyna ýazan hatynda öňe sürýär. Türkmenistandaky ýagdaý importyň gadagan edilmegini açykçan gysgaly talep edýär. Önümler Türkmenistanda paxtanyň mejburi däkmet bilen öndürilmegi sebäpli zaýlanýar. Her ýyl paxta hasylynyň ýygnalýan wagtynda Türkmenistanyň hökümeti 10 miňlerçe adamy zorlaýar. Döwlet büdjet budagynyň işgärlerini paxta ýygnamaga we döwlet işgärlerinden pul talep etme arkaly hasyl çykdyjylaryň öwedine dolýar. Hökümet paxta önümçiligine doly gözekçilik edýär we daýhanlary itkileriň öwedini dolmaga mejbur edip jazalandyrmak haýwatyna atýar we resmi önümçilik kwotalaryny yerine ýetirýär diýilip hatda edilýär. Geçen hepde Ýewropa parlamentiniň 300-den gowrak wekili türkmenleriň we Uýgurlaryň gulçulugynda öndürilen önümleriň Ýewropa Birleşiginiň çägine import edilmegini gadagan etmäge çagyrypdy. Bu arada Türkmen News neşri Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen'e iwerilen hatta salgylanyp geçen hepde habar berdi. Türkmenistanda mejburi däkmetiň soňuna çykmak ugrunda tagala edýän halkara paxta kampaniýasynyň 21-nji dekabrda Ýewropa Komissiýasynyň başlygyna ýazan hatynda Ýewropanyň siýasatçylarynyň mejburi däkmeti gadagan etmek baradaky şol çağırışlaryny goldaýanlygyny belliýär. Mejburi däkmetiň ulanylmagynda öndürilen önümleri Ýewropanyň bazarlaryna gelmegini gadagan edýän kanunyň Türkmenistanyň hökümetine batyş etmek we döwletiň paxta önümçiliginde ornaşdyran mejburi däkmet sistemasyny reformirlemek üçin iňňän öle ähmiýeti bar diýilip hatda edilýär. Şeýle-de hatyň awtorlary Türkmenistan babatynda gadagançylygyň gysgaly bolmalydygyny ykdyýarlar we Türkmenistanda ýagdaýa açyk etmek we kadaly däkmet şertlerini talep etmek üçin grajdan jemgyýetiniň ýokdugyny aýratyn ykdyýarlar. Gurama türkmen önümleriniň çylşyrymly we düşnükli global üçinçilik zanjyrlary arkaly Ýewropanyň bazarlaryna barýanlygyny hem belliýär. Maglumatda global sowda sanlaryna esaslanylyp 2020-nji ýylda Ýewropa Birleşiginiň bahasy 7,5 million eurodan gowrak paxtany import edenligi we göni Türkmenistandan 5 million euro meçberinde dokuma önümleriniň baranlygy aýdylýar we bu sanlaryň türkmen paxtasyndan başga ýollar arkaly baran önümleri öz içine almaýanlygy bellenýär. Halkara paxta kampaniýasy bu ýagdaýyň Ýewropa Birleşiginiň dokuma we egin eşik kampaniýalarynyň üçinçilik zanjyrlaryny aýratyn tewekkelçiligi talýanlygy sebäbi Türkiýanyň Ýewropa Birleşiginiň dokuma önümçiligi ugrundan importynda 3-nji orunda durýanlygy Türkiýanyň eksportynyň 20%-nyň dokuma önümlerinde gaýdalýar. Bu türkmen önümlerine ýol açyp mejburi däkmeti ulanýan türkmen hökümetine jogapkärçilikden sypmaga mümkinçilik berýär diýilip hatda bellenýär. Halkara guramalary Türkmenistanyň öz içinde öndürilen paxtasyny Türkiýanyň üstünden dünýä bazarlaryna çykarýanlygyny öňem habar berdi. Dünýäde gulçuluga we mejburi däkmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International hukuk goraýjy guramasynyň hususan 2019-njy ýylda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň bahasy ýylda 300 million dollardan gowrak paxta we ondan öndürilen önümleri Türkiýe eksport edýänligi habar berilipdi. 2016-njy ýylyň dowamında dünýäniň belli H&M we IKEA şeýle-de Adidas, Esprit ýaly global markalar şol sanda sermaýaçylardan, biznes jemgyýetlerinden, kärdeşler arkalaşyklarynyň hemde adam hukuklaryny goraýjy toparlardan düzülen 60 töweregi wekil Türkmenistanyň paxta önümçiliginde mejburi däkmetiň ulanylmagy boýunça çykyş etdiler. Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanda öndürilen paxtanyň şeýle-de Türkmenistanyň paxtasyndan taýýarlanan eslendik ýurdun önümleriniň ähli görnüşleriniň Birleşen Ştatlara import edilmegine gadagançylyk giridipdi. Halkara adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistanyň paxta önümçiliginde mejburi däkmetden peýdalanmagyny ýygyderli tanqid edip gelýärler. Türkmenistanyň hökümeti öz adyna edilýän halkara tanqidlary resmi taýdan kommentirlemeýär.